kamera, üçlük twin turbo, yumuşak Hilux'dan Nissan Navara'dan yumuşak gelen ekan. Kombinirlerin koza, iki bagajım Jalyo'dan elektrikli. Maşinin at gücü 190 bir amortizatörü boşa elektrik geliyor. Uli monitor, klimat kontrol, infrawiper var, sportiv rol, geçiriyor 2'de 4'de sonbarda çoğu var. Kia Carnival 2023 yıl model birkası 22 yıl 12 ay 3.5 motorlu maşının çep tarafı arasaca dostlar hiç il degim yok öngüm qo'y degimi sağ taraf şeylerak olan dostlar görüşünüz değil bumperde birazcık yırtılan yer var onu becerip böyle probleması yok kırlo kapı çalışsak sağ tarafından bakoyun suzas cover'ını görmeli başka hiç il degim yok bir ruchkasını almalı olar başka sağ tarafından hiç ildiğim yok. Arasaca dostlar. Maşının iyidine geçtik. İyidine sekel. Birazcık defekt var görünüyordur bagajda. Onun hiç il probleması yok dostlar. Becerip böyle. Şu bagaj sıralarda da çizilen yerler var. Onun nasip olsa düzeltip olur. Çep tarafında da yankı ismi değil degim yok. Kadir salonu var közelin. Full komplektasi. İçi koja salon. Qara multirol. Ulu monitor çıkıp duruyor. Monitorlu gerekli fonksiyalar var. Probek 124.000 mil geçen dostlar. Sidenyalar görüşünüz değil qara deşik koja içem ovadan dizaynlı ovadan renkte hani degim yağdan şu yerden görüp barlap bilersiniz 22 yıl 11 ay maşının ilk salonundan görüp geçelim dostlar izin sidenyalar gelmeyendir son nasip olsa almalı olur beğensin sidenyalar var içem arasıca ayırbak sağ taraf degen tarafı zaniveska ayırbak şol sidenya ayırbaktan kalan ayırbaklar yerine auksionun primerini $14.000 töwerek alıp bolar diye pikirlenýäs. Gerek diýseňiz, gyzyklansaňyz, arkaň profillik nomerler bilen habarlaşyp bilersiňiz. Ýa-da geçelim. 2023 ýyl model 22 yıl 12 ay Kia Carnival 3.5 motorlu maşin şun Dubai auksionu. Hormatly müşterilerine kim alsa nesip etsin şu maşynyň bakasynyň amatlamasynda 5 ýurt garaşdyrmak. Üsteli 5 welaýet ine görüşüňiz diýalik. Bakasy 107. Nokat baga Türkmenistan'a gelýäňiz ýene de gowuşyp abmen ama ýetmese 2 ay garaşyk ama gäwürsäk ähli şertini goýa siziň hem şertine de garaşýar müşteriler. Motor 3.5 twin turbo LX 600 kg motor olmak müşteriler. Şoň üçin bakasy şundan amaçyk aňyr başsorma müşteriler bakasygy. Ine original diskali görüşüňiz paket maşin kanat kızbolka in full hormat müşteriler şey paketinden açmak her bir musulman olmada nesip etsin Allah'a. Ine padnoş gözük çıktı aňyr başsorma müşteriler görüşüňiz. İçine girýäňiz ine roja siz üçin açyk görkezdiň. Wahhay. Nol probek hormat müşteriler. Kim alsa nesip etsin bakada degýänler gör ýokarçyklan sensor we dormat müşteriler. Salonjugy ine mınamaç görkezdiň bismillah. Ine Allah'a kim alsa nesip etsin hormat müşteriler Brown bilen gara kombinirlen himme funksiýa barmy müşteriler. Ine erti ýene de goýar ine aňar başy pir bor start stop drone ýerjasyna herden Mark Levinson kapy persoska zat ýok apylan zana verskalça kaptan steni gör patsvetka anarma üstel renkini aýtjakmy ýanşygyny aýtjakmy salonyň odalygyny aýtjakmy ine içi 6 adamlyk içi giň beýik öňden panoramaly ormat üstüre ýokarýan panorama isteden bulut etip bilýän isteden hem tutuşdaýan panorama etip bilýän gakyt köş funksiýalar barmy üstüre GX550 motory 7600 kg hormat üstüre kim adı nesip etsin odarlykda da nomratin Lexus diýilýän maşyny opşy atda kulýan adam belli komentariýa hiç ýyl ýok hormat üstüre Lexus diýilýän adam hiç ýyl adamy diňe davol etýän adam Lexus kim adı nesip etsin habarlaşmak üçin 61 0 65 65 07 61 61 09
61 62 39 yine de barada gaýtýan. Ýylynam aýtyp geçeýin, abmen amma oňşama ýetmedika garaşygamma. Bakasy 107 107 107 ine de bir ýyl kajagy. 2024-nji ýylyň 8-nji aý. Ýerstanka halkyndy begendermek bilen gowdada mindirmek bilen köp sag bolun. Salamu aleykum hormatly müşteriler. Bugünkü abzorda Lexus LS 500'lük maşin 2018-nji ýylyň 1-nji aýy awdy komplektasiýa. Maşinni umuman deyim renk yok. Şunda deyim renk tapsaňyz maşin diýen bahaňyz ekleýin. Bahanam videoň soňunda açak. Videoň dolu baha diýär. Baha gata amatlydyr. Zaýır maşin daşyny görköz. Maşin gaty üýtgeşik. Sedan Lexus'laryň arasynda Lexus'laryň atasy diýse de bolýar. Gaşlar üýtgeşik ýani faramuwaçyl, parktronik, antiradar, palasada açyk. Hemme dora funksiyonlary bar. Maşinda umuman deyim ýokdur. Tekerler 20'lik, Yokohama 25-nji ýyl. Pneumo podveska baza aýyr bularda. Ha o. Gaty owodon maşin. İçin abzor edip gorkadyň. Gapylar 4. Sen biz kulçuway dostum. Ha içi üýtgeşik orhili ülje renkinde mebiller üýtgeşik sizeynalar masaj etdi. Sizeyna masaj alt rejim berdi sensorda. Ha sizeyna masaj. Kolda açık 360 gradus kamera. Mark Levens'in audio sistemi. Mark Levens'in audio sistemi sabaşa boy bolmasa bolany. Ýokaryň panorama. Herti aýratyn açylýar. Ýokaryň Alcantara. Ýokaryň Alcantara üýtgeşik. Gaty arasy maşin hemme dora funksiýonlar bar. BSM-da açyk, antiradar, palasada açyk, galograma, sport normal rejimleri bar. Izinam gorkadyň. Gapylar prisoska. Maşin business class. Ha izi gaty rahatça. Ay başlyktyrajak bolsaňyz terganyň amalyp bu maşina münämeli. Bärlerin daşy nikl, çam, gyzyl mebel gelýär. Bärinde klimat kontrol. Hem audio sistemasyny, klimat kontrol, gapylar ştorka, hemmeden ştaýdan upravlýat edip bolýar. Bärin bartaçok. Bärinde ýokarynda aýna. Gaty üýtgeşik bäri Mark Levens'in. Kolonkolary bäri oturdular. Sizeynalar izoňa bolýar, aýaň aşaň gallyrýar. Business class. Abduflary bärdi. Kapylaryň bärim Alcantara edilene. Gaty üýtgeşik dizaynda oňorlan. Bagajnik ayakta açya elle de yapıp bolýar. Motor 3.5 twin turbo 4'den gowrak at güýji bar. Ulu bagajnik. Baha ersek näl Zaýyr? Baha 41 000. Baha 41 000 oňşyk bolýarmy? Ha o. Ýene de oňşyk berjek üstüne gelseler nagat bolan ýagdaýda oňşyk bar. Şu bahada men pikirimçe LS yok, değmedi LS yok. Ne hormatly müşteriler, abmenem madı puluňyz etmese 1K garaşmam bolýar. Biz bilen habarlaşmak üçin telefon beligimiz 61 21 77 00 janyňyz sag bolsun.